Türkmenistanyň Türkiýedäki raýatlarynyň arasynda watanna dolanmak niýetinden ýüze örmäge islegler artýar. Bu arada habar berýän Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, ýurtlaryň arasyndaky wizasyz düzgün ýatyrılan soň türkmen raýatlary şol sanda hatda dokumentsiz bir kanun ýagdaýa düşen has köp adam Türkiýede galmagy makul bilýär. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylar özleriniň hem öz watandaşlarynyň hatda Türkiýede bir kanun ýaşaýanlaryň Türkmenistana gitmegi özleri üçin amatsız karar bolmagyndan howatyrlanýanlygyny gurrun berýärler. Olar ýurtlaryň arasynda wiza talabynyň girdilmeginden soň Türkiýe gaýdyp barmagyň öňküsünden hem kynlaşmagyndan hem Türkmenistanda giň ýaýran işsizligiň fonunda Türkiýede işlemek mümkinçiligini dol ýitirmek we düpden eklenşsiz galmak howpunyň ýokurlanmagyndan howatyr edýärler. Azatlygyň Liwap vilayatyndaky habarçysy dokumentlerini sağlamak üçin Türkiýeden gaýdyp baran we ýaşaýan ýerlerinde täze pasport alan ýaşaýjylaryň indi Türkiýe işlemek üçin gitmek mümkinçiliginiň ýokdugyny habar berdi. Bu aralykda Türkiýedäki türkmenistanlylaryň arasynda watanyna gaýtmazlyk aladalary artýar. Türkiýe gitmek hasam kynlaşýar. Öýlerine dolanyp täze pasport almagy we soň ýyzyna gaýtmagy umyt eden Liwabyň ýaşaýjylary indi bu planlarynyň ýüze urýarlar. 20 sentýabr uçur bilýedi bolan bir näçe adam syýahatyny ýatyrdy. Dip Azatlygyň Liwapdaky habarçysy gurrun berdi. Bu aralykda Türkmenistanda wiza almakda ýardym hödürleýän araçylar peýda bolup başlapdyr. Habarçymyzyň sözlerine görä esasanam Liwapda $1,500 6 aýlyk wiza alyp bermek tekliflere duş gelmek bolýar. Daşary ýurtlary dähmet migrasiýasy onlar çylwyary Türkmenistanyň ilatynyň epesli bölegi üçin esasy girdeji çeşmesi bolmagyna galýar. Şeýle-de Türkmenistanyň raýatlary pul gazanmakdan başga da bilim, syýasatçylyk we sowda maksady bilen Türkiýe köp barýar. Türkiýe türkmen raýatlary üçin wizasyz düzgünni ýaňy ýakynda Türkmenistanyň haýyşy boýunça ýatyrdy. Bu karar 13 sentýabrda Türkiýanyň hökümeti tarapyndan kabul edilip, oňa prezident Recep Tayyip Erdoğan gol çekdi. Ýatlatsak 3 sentýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi öz web sahypasynda türkmen tarapynyň türkmen raýatlary üçin wiza düzgünni girizmek haýyşy bilen Türkiýe ýüz tutanlygyny habar berdi. Resmi maglumatda munyň maksady Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasynda bolmagyna degişli düzgünleri kämilleşdirmek hem ulgamlaýan esasda alyp barmak maksady bilen düşündirildi. Türkmen häkimetleri wiza düzgünniň girizilmeginiň Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe syýahat etmek mümkinçiligine nähili täsir etjekdigi barada resmi düşündiriş bermedi. Türkmenistanyň raýatlary mundan öň Türkiýe wizasyz baryp 30 güne çenli ýurtda bolup bilýärdi. Şonuň üçin Türkiýe Türkmenistanyň raýatlary üçin zähmet migrasiýasynyň esasy uğruna öwrilipdi. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň habaryna görä Türkmenistanyň 230 000 golay raýaty bu ýurtda kanuny esasda ýaşaýar. Garaşsyz çeşmelere görä bu ýurtda Türkmenistanyň raýatlarynyň sany bir näçe esse köp bolup, köp adam Türkmenistanyň ençe meýillap öz raýatlaryna ýurdun daşynda pasportlary çalyşyp bermänligi sebäpli bir kanun ýagdaýda galýar. Aşgabat ýylatyň migrasiýa derejesi barada resmi sanlary çap etmeýär. Pandemiýa döwründe adaty uçar gatnawynyň kesilmegi zerarly Türkmenistanyň Türkiýedäki raýatlary üçin dokument meselesi hasam agyrlaşdy. Türkmenistanyň müňlerçe raýaty watanyna barmak mümkinçiligini ýitirdi. Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugy diňe şu ýylyň ýaz aýlarynda öz raýatlaryna daşary ýurt pasportlarynyň möhletini uzaldyp başlady. Bu aralykda Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda adaty howa aragatnaşygy henizem ýola goýulmady. Türkmen häkimetleri tarapyndan gurnalýan ýörite uçuşlardan başga da şu aýda Türk hova ýollarynyň bir näçe charter uçarlary goşuldy. Sağlık Ministri Liwap vilayatyna bardy ilat Tewitiň saglyk desgalaryna pes hyzmatlardan şikayet edýär. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senagat ministri Atageldi Germanow 15-16 sentýabrda Liwap vilayatyna sapar edip Tewitde gurulşy dowam edýän käbir saglyk desgalaryna işleriň barşy bilen tanyşdy. Bu aralykda yerli ýaşaýjylar Tewitiň saglyk goraýyş desgalaryna, hastaxanalarda we saglyk öýlerine ilata hödürlenýän saglyk hyzmatlarynyň hiliniň pesdigini aýdýarlar. Ministriň saparynyň gün tertibinden habarly lukmançylyk işgärleriniň Azatlyk radiosynyň habarçysyna anonim şertlerde beren maglumatyna görä Germanow 2 güniň dowamyny Türkmenabat şäherindäki enaýanyň we çaganyň saglygyny goraýyş merkezine, Liwap vilayet köpügürlü hastaxanasyna we Tewitdäki beýleki käbir etraplaryň hastaxanalaryna hemde saglyk öýlerine baryp gördi. Şeýle-de Saglyk ministri Liwap vilayatynyň Darganaty etrabyna bina edilýän täze şäherçäniň çägündäki saglyk öýleriniň gurulşyna tomuş etdi. Saglyk ministriniň Günnogor vilayety amala asyrýan sapary dowam edýän mahaly yerli
yerli ýaşaýjylar Sewitin hastaxanalaryna we taglyk öýlerine ilata hödürlenýän lukmançylyk hyzmatlarynyň hiliniň pesýini aýdyp şikayet edýärler. Sırkowlan raýatlar hastaxanalara ýüz tutanlaryna hojalyk hasaplaşygyny bejerip aljak bolsaň, has köp çykdyjy çykýar. Meselem, birinciden hastaxananyň düşegi üçin bir töleg geçirmeli, ikinciden lukmanyň eline 500-600 manat para vermeli diýip bir lewaply ýaşaýjy Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Sewit hastaxanalarynyň birine saglyk bejerisini alan lewaply ýaşaýjynyň sözlerine görä, Lewap welaýatynyň köpügürlük hastaxanasyna 10 günlük saglyk bejerisiniň tölegi 3-4 000 manat aralygyna üýtgeýär. Bu töleg dollaryň resmi alys-salyş kursy boýunça takminan $851.200 barabar bolýar. Gara bazar bahasy boýunça takminan $150-200 töwereklerine üýtgeýär. Üstesine hastaxanada bolan döwrüňe iýen iýmitini hem öýden getirmeli. Hastaxana tölenýän töleg gyzgyn nahar üçinçiliginiň tölegini öz içine almaýar diýip lewaply ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir ýerli lukman hastaxanada bejerik alýan hastalaryň iýgi içgisini öz öýlerinden ýa-da garabanyşhanalardan aldyrýanlyklaryny aýdýar. Hastalar keselhanalardan bejerik alýan döwürlerini öýlerinden ýa-da restoranlardan nahar getirdip naharlanýarlar diýip lewaply bir lukman anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyz bilen gurrundaş bolýan yerli ýaşaýjylar öýleriniň lukmanlaryň arasyndaky korrupsiýa hadiselerini we paraxorlugy ýakynan şaýat bolýanlyklaryny aýdýarlar. Lukmanlaryň paraxorlugy azalmaýar diýip Saglyk puwdagyna Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Mundan odar Azatlyk radiosy ýurdun türli sebitlerindäki käbir hastaxanalarda ýol berilýän korrupsiýa hadiseleri barada habar beripdi. Azatlygyň habarçylary aprel aýynyň ahyrlaryna Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine täze açylan köpügürlük hastaxanada ýol berilýän paraxorluk işe ýerleşmek isleýän lukmanlardan we şefagat uýalarynyň para talap edilýänligini habar berdiler. Munyň ýa-da maýyň soňky 10 günlüğüne Türkmenbaş hastaxanasyna derine bu işler geçirilip Türkmenbaşynyň welaýat hastaxanasynyň baş lukmany saklandy. Lewaply ýaşaýjylar Türkmenabadyň welaýat hastaxanasyna 500-600 manat meşberine lukmana geçirýän töreglerini para atlandyrýarlar. Hasodol Türkmenistanyň saglyk goraýyş puwdagy hojalyk hasaplaşygyna geçirildi. Türkmenistanyň öňkü prezidenti käri boýunça diş lukmany bolan Gurbanuly Berdimuhammedow 2017-nji ýylyň sentýabrynda saglyk puwdagynaky hojalyk hasaplaşygy meselesine ýeni bir gezek ünnüp çekipdi. Berdimuhammedow şonu saglyk goraýyş puwdagynyň hojalyk hasaplaşygyna geçirilmeginiň lukmançylyk hyzmatlarynyň hilini ýokarlandyrjakdygyny aýdypdy. Lukmana 500-600 manat töleg geçirmesen lukman senin saglygyňa seretmeýär diýip lewaply ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Lewap welaýatynyň hastaxanalaryna we saglyk öýlerine sapar edýän saglyk ministri Atageldi Germanow şu ýylyň iýulynda Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagat ministri wezipesine belenildi. Türkmenistan hökümetiniň boyun almadyk koronavirus pandemiýasy döwründe ýurdun saglyk ministri bolan Nurmuhammed Amannapiýesowyň wezipesi iýulayna ýokary götürildi. Amannapiýesow häzir ýurdun bilim, saglyk, sport we ýaşlar meselelerine gödäwçilik edýär. Jurnalistleri goraýjy komitet Türkmenistanyň prezidentine Türkmen medeniýetine gerdilen çäklendirmeleri aýyrmagy we jurnalist Nurgeldi Halykowy boşatmagy çagyrýar. Bütün dünýäde medeniýet azatlygyny goldaýan hökümete degişli bolmadyk bu garaşsyz gurama 15 awgustda Serdar Berdimuhammedow ýüz tutup ony konstitusiýany berja etmäge we ýurtdaky erkin hem garaşsyz habar beriş serişdelerini gerdilen çäklendirmeleri aýyrmak üçin prezidentlik borcuny ýerine ýetirmäge çagyrdy. Elkinji adam höküminde medeniýeti gerdilen çäklendirmeleri aýyrmagy hem 2 ýyl mundan odal şuun tutsak edilen jurnalist Nurgeldi Halykowy boşatmagy talep edýär diýilip jurnalistleri goraýjy komitetiň beýanatynda aýdylýar we Halykowyň ykbaly barada çuňur aladalanma bildirilýär. 2020-nji ýylyň iýul aýynda 26 ýaşly Nurgeldi Halykow COVID-19 pandemiýasy wagtynda Türkmenistana baran bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasynyň suratlaryny Gararsa Türkmen News neşrine uğratmagynyň ýa-da Türkmenistanda tutsak edilipdi. Galplaşdyrylan işiniň netijesinde ol şol ýylyň sentýabr aýynda 4 ýyllyk azatlykdan mahrum edilipdi. Jurnalistleri goraýjy komitet Halykowyň gysgaly we şertsiz boşadylmagyny talep edip ondan öň hem beýanat ýaradypdy. 10-njy maýda bu halkara guramasy jurnalistiň işi barada medeniýetde çap edilýän maglumatlar sebäpli häkimetleriň ondan aralýanlygyny we onuň 3 gezek jaza kamerasyna ýerleşdirilenligini habar beripdi.
Guramanyň 15-nji sentýabrda çap eden açyk hatynda Türkmenistanyň kronikasy we Türkmen News ýaly garaşsyz onlaýn habar beriş serýetleriniň daşary ýurtlardan işlemäge mezbur bolýanlygy, Türkmenistanyň içinde petiklenýänligi we olaryň ýurtda gizlin işleýän habarçylarynyň tapylan halatynda uzak möhletli tutsaglyga sebäp bolýanlygy aýdylýar. Jurnalistleri goraýjy komitet tarapyndan geçirilen gözleglerimiz çap, ýaýlym we internet hyzmatlaryna hökümet monopoliýalary bilen bilelikde hökümet tarapyndan tasdiklanmadyk maglumatlaryň köpçüligi el ýeterli bolmazlygyny öpçün edýän birnäçe döwlet edarasy tarapyndan ýöredilýän giňişliň senzurany dokumentleşdirdi diýilip maglumatda aýdylýar. Jurnalistler goraýjy komitet Türkmenistanyň kanunçylygynyň senzurany gadagyn edýänligini we raýatlara garaşsyz maglumatlaryň el ýeterliligini kepil geçýänligine ünsü çeker. Nurgildi Halykow häzirki wagtda Libap vilayatynyň LBK-12 koloniýasynda saklanýar suwdy işiniň oňy tirasynda Halykow özüne hamaly 2020-nji ýylyň başynda alan $5.000 garzy üzmänligi üçin günä bildirilýänligini Türkmen News neşrine habar berdi. Şol ýylyň 15-nji sentýabrynda ol Jinaýat kodeksiniň galplyk baradaky 2028-nji maddasyna laýyklykda 4 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Türkmen News neşriniň redaksiýasy we adam hukuklaryny goraýan guramalar jurnaliste ýönkilen aýplamalaryň onuň işi sebäpli aralmak üçin toslanyp tapylandygyna ynanýarlar. 2021-nji ýylyň maý aýynda Birleşen Milletler Guramasynyň birnäçe darasy Türkmen häkimetlerinden türme hökm edilen jurnalist Nurgildi Halykow hakynda maglumat sorady. 2021-nji ýylyň fevralynda Birleşen Milletler Guramasynyň söz we pikir azatlygy hukugyny öňe sürmek hem goramak boýunça ýürüýte hatabatçysy esasy tutsak edişlikler boýunça iş topary, zor bilen ýitirim edilmeler boýunça iş topary we adam hukuklaryny goraýjylaryň ýagdaýy boýunça ýürüýte hatabatçysy Nurgildi Halykow berilen höküm barada Türkmen häkimetlerine 10 sahypalyk hat iýerdi. Bu barada habar beren Türkmen News neşriniň maglumatyna görä şonda Birleşen Milletler Guramasynyň wekilleriniň Halykowyň ýydarlanmagynyň düýp sebäpleri barada beren sowallaryna Türkmen tarapyndan hiç hili maglumaty öz içine almaýan 3 söylemden ibarat jogap gelipdir.